Ukrayn prezidenti Vladimir Zelenski Rus qoşunlarını urşun başına basılıb alınan Günörtə şəhərinin qolayından öz qoşunlarının Xersonun tövrəyini edən hücumlarından arlığını qaçmağa Ol strateg şəhərin alqımına varyan hücumə salgılanıb Ukrayn qoşununun olan 50-nin giderilən territoriyaları özünə dəyişli toproqları idini etdi. Zelenski 29 Ağustos'tan giyecek çıkışını Ukrayna koşullarının Rus koşunu koşullarını terhede çenli kovacaktığını aittı. Eğer dolar değeri almak Rus koşunun bir yerden kaçmağının geldi. öýüňe de gaýdyň diýip ola etdi. Ukraina öz ýerlerini ýygna ýar diýip Zelenski söýdünin üstüne ýetirdi. Prezidentiň gengeşçisi Aleksi Arestovs bu radiodan wideo ýüzlenmesini Ukraina uýuşlarynyň Dnepr derýasynyň Gunvatar kenarının basylyp alynan ýerlere, Kherson sewtiniň basylyp alynan 3 üçünçülük köklerini getirmekde ulanylan Russ gämlerini topa tutanyny aýtdy. Ukrainanyň prezidenti Darasi 30-njy Kherson sewtiniň tassın ähli ýerini agyr söwüşleriň baryanyna etdi. Herson sewtindäki güýçli partlamalar hem giýjesini, hem günnüdini dowam etdi diýip prezident edarasynyň ýerden beren täzelenen maglumatlaryna aýdyldy. Angliýanyň gorunmak ministrligi 30-njy awgustdaky aň töwelligini Ukrainalylaryň ilerleme derejesiniň gerimini tassyklamak entek mümkin bolmasa da olaryň goşunyň Ukrayna'nın gün ortasındaki front katarlarının boylarını atsayan artilleri odunu güyüşlendirenliğine aitti. Rusların qaytadan üpçün etmek liniyelerinin ağrısını kesme uçun olur uzak aralga yetiyen takik zarvaları ulanıyar deyip anta o maglumatın növelleniyar. Birleşen statların milli Hopsuzluk Genesinin Mettuva Sekretari John Kirby Ukrainanın bu ötümünün eyyam Rusiyanın xarvı kuvatını təfir yetirənliğinin sebəbə oların öz güyüşlərini qaytadan yerləstirməgə və günləqordakı ölümlərinin kəvirini kemeltməgə mezur olanını ona etdi. Sebəbə, Ukraynalıların gün ortada xas köp hüzum edib biləcəkdi varada qavarlar Rusları günləqordakı seri ishtelerini bir yere çəkmələ dəyərdiyib Kirbi 29. Ağustos jurnalistlərə etdi.

Emma paýdaly ýanylar garasty ýagdaýda tassyklanyp bilinmedi. Resmileriň we saýahatlaryň aýtmaklaryna görä, gaýta-gaýta bombolan Magaramadan, şinnik hem Ukraina gölü ýaşyrynyň ýanydaky port şeherine, Nikolayewo atılan topoklary awndan 2 adamyň ölmegini, 24 olay ýol adamynyň bir topar yaşa saýynyň ýykylyp ýumurlmagyny täze habar berdi. Şu wagtda halkara atom energiýa agentliginiň inspektorlary 6 aý gün Orsiyatın bası olan Zaporoja Yadra Deskazının yağdayını gözden geçirmek için Ukrayna uğradı. Gözöksülör topları deskalara getirilen ziyana baka verir. Hopsulluğun ve gorogulluğun esas kemde etiyaslık ulgumlarının işleyişini kesgitler deyip halkarı atom energesi agentlığı aittı. Diplomatik front var adaydılarına Evropa Birleşik'in korunmuk ministerleri 30. Ağustos'ta Çekya'nın payitahtı Praga'da doğuşup Ukrayna eskerler için haru teyelim oku meyli namasını dörtmük meselesini matlakatlaşıyar. Sonra vakti Evropa Birleşik'in ağdalarının Ukrayna'daki oruç sebepli orsiyetlilere verilen siyahat vizalarını kadagan etmek var adeden teklevi, ministerlerin Praga duşuğunun ön sirasında ullokan ur peyat gelçilge uçurana çalim ediyya. Sevavi iki sani uluyurt. Fransiya ve Germania bu duşuğun ön sirasında bilelik dakkalayışlarını çap edip orsiyetlilere vize vermeli çeklendirmeli Moskvanın Ukrayna garşı alp baliyan ursunu gollomayan orsiyetlilerin yürekleri ve ağları uğrundaki görüşte ters netice verecektiğini aittılar.